Hemmeňize salam dostlar, siz bilen Türkmen Trader. Binance birjasynda işlemek baradaky video kursumuzy dowam edýäris. Bugünkü sapagymyzda Binance akkauntumuzy gorama öwreneriz. Ýagny hakerlardan goramagy. Köplençe ýagdaýda akkaunty döwseler we içinden pul orlasalar, oňa akkauntyň eýesiniň özü günäkär bolýar. Ýagny biz özümiz. Sebäbi köplenç ünsüzlük, seresapsızlyk sebäpli hiç kime berilmeli däl maglumatlary öz elimiz bilen berýäris. Şeýle ýagdaýlara duş gelmezlik üçin bir näçe maslahat bereriz. Haçanda login we parolüňizi ýazmakçy bolanyňyzda mire ýazýandyňyza üns berin. Meselem hakyky adres emeňiz, bir adrese tötänden girmeňiz mümkin. Şeýle ýagdaýlarda login parolüňizi ýazsaňyz, ol gerekli adamlara uğradylar. Sonra olar sizin akkauntyňyza girip bilerler. Beýle aldawçylaryň saytlaryna duş gelmezlik üçin bolsa, nätanış adamlardan gelýän linkler açmaň. Gözlek sistemalarynda duş gelýän reklama saytlaryna girmejek bolun. Saytyň linkini üns berip okaň. Meselem çep tarapda hakyky saytyň linki, sağ tarapda bolsa hakerlaryň döreden galyp saýty. Adresleriň meňzeşdigine seredin. Köplençe ýagdaýda üns bermän şeýle galyp saytlarda öz açar sözlerimizi ýazsak, hakerlar biziň akkauntlarymyza girip bilerler. Indiki etmeli işimiz bolsa, Binance birjanyň içinden bir näçe goro gatlaklaryny sazlamagymyz gerek. Onuň üçin birjadan bezapasnost bölümine geçýäris. Görüşüňiz ýaly, goroň 4 gatlagy bar. Olaryň biri şahsiýetini tassyklamakdyr. Şahsiýetini nädip tassyklamalydygyny öwredici kursumyzyň birinji sapagynda aýdyp geçipdik. Galan 3 gatlagyny bolsa edil häzir öwreneriz. Birinji gatlak 2FA gorodur, ýagny two factor authentication. Terjime edenimizde 2 adımly goro diýme aňladýar. Egerde biz 2FA gorony sazlap goýsak, onda sayta girenimizde ve kriptovalyuta çıkarmakçı bolanımızda bizden login paroldan başka da yine de bir kod sorarlar. Hakerlar bizim login parolumuzu bilip akkaunta girseler hem ikinci soralayan kodu yazıp bilmezler. Sebäbi o kod her 30 sekunddan üýtgäp durýar. Google autentifikatsiýa ýazgynyň ýanyndaky "Включить" düýmä basýarys. Açılan pencereden App Store ya da Play Market'e geçip Google Authenticator programmasını telefonumuza yükläp alýarys. Ondan soň bize QR kod görkezler ve gizliň açar söz yazılar. Bu gizliň açar söz ören wajyp zatdyr. Onu hökman dogry we dürüst ýazyp alın. Egerde bu gizliň açar söz ýitirseňiz, onda akkauntyňyzy hem ýitirip bilersiňiz. Sebäbi şu kod bolmasa, siz öz akkauntyňyza girip bilmersiňiz. Şonuň üçin Google Autentifikator'ın gizliň açar sözüni diňe özüňiz biler ýaly gizliň ýerlerde ýazyp goýun. Haçanda gizliň açar sözü ýazyp alanyňyzdan soň, telefonuňyza ýüklen programmaňyzy açyň. Şol programma görýän açar sözüňizi ýazmaly ýa-da QR kod okadyp almaly. Indiki adymda bize gizliň açar sözü hökman ýazyp almalydygyny ýene de bir gezek ýatla diýerler. Indi bolsa edýän işimizi tassyklamak üçin e-mail salaýymyza kodograd diýeriz. Gelen kodu ýazýarys we telefonumuzdaky programmadan hem görýän kodumuzy ýazýarys. Atpraýyş düýmesine basýarys we 2FA gorogyna sazlandygymyz hakyndaky ýazgyny göreriz. Indiden başlap akkauntumuza girenimizde ve hasabımızdan kriptovalyuta çıkarmakçı bolanymyzda bizden Google Authenticator'da kodu hem sorarlar. Bu bolsa hakerlar bizim akkauntumuza girenlerinde hem pul çıkarıp bilmezlikleri üçin gerek. Sebäbi ikinci soralyan kod her 30 sekunddan üýtgäp durýar. Egerde telefonumuzy çalışsak, onda täze telefona hem Google Authenticator programmasyny ýükläp, gizliň açar sözü ýazyp, her 30 sekunddan üýtgeýän kodu alyp bileriz. Indiki goro gatlagy bolsa anti-phishing kodudur. Onu sazlamak üçin anti-phishing kod ýazgysynyň ýanyndaky "Включить" düýmä basýarys. Açılan pencereden "Создать anti-phishing kod" düýmä basýarys. Indi bolsa anti-phishing koduny ýazýarys. Meselem men Türkmen Trader diýip ýazjak we Google Authenticator'daky kod bilen edýän işimizi tassyklaýarys we anti-phishing kodu sazlaýarys.
Indiden başlap bizim elektron poçtamıza Binance'dan hat gelse, hatın içinde anti-phishing kodumuz hem yazılyandır. Şeýlelik bilen biz gelýän hatlar hakykatdan hem Binance'dan gelýän ýa-da phishing edýän hakerlerden gelýändigini bilip bileriz. Egerde gelýän hatda anti-phishing kodumuz dogry yazılan bolsa, diýmek hat hakykatdan hem Binance'dan gelipdir. Egerde Binance'ın adından hakerler sizin poçtaňyza hat yazsalar, onda ol yerde anti-phishing ýalňyş yazılan bolar ýa-da umuman yazılmadyk bolar. Şeýle hat gelse, o hatın içindäki linklara basmaň. Egerde ol saytlara girseňiz, onda gizlin açar sözlerinizi, kriptovalutalarınızı ogurlatmaňyz mümkin. Indiki goragatlygy kriptovaluta çıkarmak üçin Aksanow sazlamakdyr. Ýagny size Aksanow adly bölüminde özüňize gerek kriptovaluta adreslaryny ýazyp goýýaňyz. Netijede kriptovaluta sizin akkauntyňyzdan diňe şol adreslary çıkarıp bolýar. Egerde kimdir biri başga bir adrese pul çıkarmakçı bolsa, Binance oňa ruhsat bermez. Şeýlelik bilen biz öz kriptovalutalarymyzy gorap saklaýarys. Aksanow sazlamak üçin Управление адресами bölümünden Бел список для вывода средств düğmesine basıp Aksanow'u işledýäris we Google Autentifikatorda kod ýazýarys. Aksanow'a öz adresinizi goşmakçı bolsaňyz, Управлять düğmesine basıp goşup bilersiňiz. Şeýlelik bilen biz Binance akkauntumyzyň hemme gorag atlaklaryny sazladyk. Siz hem öz akkauntuňyzda hemme gorag serişdelerini ulanyp bilersiňiz. Ýöne gizlin açar sözlerinizi ýitirmän, gizlin saklamalydygyny ýatdan çykarmaň. Bu açar sözlerinizi hiç kime bermäň we özüňiz hem ýitirmän saklaň. Ine de sapamyz gutardy. Eger bu maglumatlar size peýdaly bolan bolsa, videomuza like koyun, kanalymyza agza bolun. Indiki videolardan habarly bolmak üçin jaňjaza basyň. Videonu dostlaryňyz bilen hem paýlaşmagy unutmaň.